Dostlar, Azerbaycan'dan hemmäňe salam. Görüşüňiz ýaly Takama Viza kampaniýasynyň kömegi bilen müşterilerimiz Ýewropanyň Polşa döwletine vizalaryny aldylar. Geliň müşterilerimizden soralyň çakylyklar näçe wagtda çykdy, randowlar näçe wagtda çykdy, iş wagty gidip tuka kösendilermi, näme bolup geçen bolsa müşterilerimiň özünden soralyň we bileliň dostlar. Ilki bilen Dayan Takama Viza kampaniýasy saňa näme kömek etdi? İlki bilen Takama Viza kampaniýasyna köp sag bolsun adyan eden hyzmatlary üçin. Ondan sonra ilki bilen kömege men Türkiýe döwletinde 1,5 ýyl gaçak kaldım. Ondan sonra internet arkaly onları gördüm ve onlara başvuru yaptım. Online başvuru yaptım. İlki bilen Zagram pasportumu online koyverdim. Ondan sonra 3 ay çakılığa garaşdym. Çakılığım çıkandan soň Azerbaycan döwletine randewa koydular. Randewam näle boldy? Bana näle diýsem doğulan günüme sürpriz oldu yani. 8 günü doğulan günüme randevum çıktı deyip habar geldi ve ona gatı beğendim. Yani mesela 4 ay içinde çıktı. 4 ay. Evet. Randevum ya. Evet. Yani uzağa çekmedi yani. Hem gaçak durumda olsanız bu kampanya yüz bilersiniz yani. Hem işler online arkalı edip bilersiniz. Yani köp sağ olsun hadi bu kampanya. Türkiye'de näçe wagt gaçakdın? 1,5 ýyl gaçak kaldım. Onun randevum çıktı. Azerbaycan'a geldin, karşı aldılar. Evet, karşı aldılar. Ondan sonra ne gowu daýy şükür gowuna yaradım. Nova gowuna yaraydı. Hem mezarda gowu yok, kemçilik zat yok. Dokument tawşyraňda da kynçylyk boldumy? Hiç yok. Kemçilik problema hiç zat bolmady. Kynçylygam bolmady. Hiç kötü bolmadı. Yok, bolmady. İşlerin toplam sen näçe aýda bittin? İşlerim toplam 7 ayda bitti. 7 ay içinde. Evet. Nesibeden vizan aldın. Evet, vizamı aldım. Yine dostlardan var. Ne? Vizamı aldım. 1 ýyllyk multi-Schengen. Evet. Ýewropanyň 26 döwletine geçerli. Gatu da kutlayan. Maksat senen bize tawşyrdyň. Haýsy döwletden tawşyrdyň we Takama Viza kampaniýasy saňa näme kömek etdi? Şo zatlar ol giňişe ildeşmegi üçin aýdyp bersen. Salam dostlar. Men Türkmenistana wagtym Takama Viza kampaniýasyna Ýewropa döwletine gitmek üçin ýol tutdum. Olar men tiz wagtym üçin ähli dokumentlerimi Azerbaycan döwletine randewum alyp berdi. Görüşüňiz ýaly biz Azerbaycan döwletine, Polşa döwletine 1 ýyllyk iş vizamyzy aldyk. Gatu gutlayan. Çakylyk näçe wagtda çykdy masasy? Çakylygym meniň 3 aýda çykdy. 3 aýda çykdy. Gullukdan geldin tawşyrdyň ha? Gullukdan geldim. Ýok, hiç kemçilik ýok. Randewum näçe wagtda çykdy? Randewum meniň 2,5 aýda çykdy. Multi-Schengen 1 ýyllyk gatu gutlayan. Näme? Bize tawşyran soň bir kynçylyk boldumy? Ýolda, ýerde ýa dokument meselesinde, resmi namalarda? Ýok, hiçlik emçilik bolmady, gül ýaly. Sen ýalňyş bolsam bize Azerbayjana geldin, öýden bize aýtman dogrymy? Hawa. Geldim. O kanam raýtlar tawşyrjak ildeşlerimiz üçin randew meselesi. Sen ýadymda da sen maňa jaň edenim. Men Türkiýede wagtym. Men randewumy çalt edip berjek diýenler we 2 hepdaň içinde çykaryp berjek diýenler we men gidip özüm tawşyrsam bolýan diýip jaň etdiň ýadyňa düşýärmi? Hawa ýadyma. Ondan soň geldiň 4 hepden soň ýene jaň etdiň. Hiç medip bilmedi. Indi ýurtdan çykmaly gaçak galýan. Dogrymy? Şo zatlar bir ildeşlerimiz üçin aýdyp berseň giňişe. Möle. Men Türkmenistana wagtym randewuma garaşyp ýörkam, Azerbayjana bir küçük adam gelme siziň randewuňyzy çykaryp berýän diýip men çağırdılar. Men hem Takama Viza kampaniýasyna ýüz tutdum. Maňa şeýle adamlar randewum tiz wagtyň içinde çykaryp berjek ýalar gitsem bolarym diýip soradym. Takama Viza kampaniýasynyň işgärligi näme durdy? O da gidip bilersiňiz diýdi. Men hem olara inanyp Azerbayjana geldim. Onu Azerbayjana geldin. Şol adamlar kömek etdi sana maksat? Ýok, maňa ol adamlar meni aldap getirdiler. Ortada ummansız pul wady, meniň randewumy çykaryp berseler, men hem olara ummansız pul berjekdim. Diňe randewu üçin. Diňe randewu üçin. Edip bilmediler ona. Ýok, edip bilmediler. Ondan sonra men 1 aýdan Azerbaycan döwletinden çykmaly boldum. Ýagny gaçak galmaz ýaly. Ondan sonra men Takama Viza kampaniýasyna düşündirdim bolan wakalary. Olar hem maňa Dubaýa 2 günüň içinde vizam alyp berdi. Sonra men Dubaýa bardym. Dubaýda 9 gün bolany maňa Takama Viza kampaniýasynyň işgär agadyrdy be randewumy çykanlygyny aýtdy. Men hem maňa gaty begendim. Sonra maňa Azerbaycan döwletine vizam aldylar. Hem de şo günüň içinde men Azerbaycan döwletine geldim. Sonra men dokumentlerimi tawşyrdym. Ýagny 14 günüň içinde men Polşa 1 ýyllyk iş vizamy aldym. Gatu gutlayan. Sağ olun. Minnettar, size de sağ olun. Anam tawşyran üçin nähkanım.
Dayan siz ýadymda maňa tawşakdan Türkiýede bolsam, beýliňiz bilen gelipdiňiz. Beýliňiziň randawy çykana randawyna garaşy. Netit baza beýliňiziň randawy çykar. Sizin ildeşlerinizi aýdyp berseňiz, näle geçdi iş proses, näle boldy, çakylygy näçe wagtda çykdy, randawy näçe wagtda çykdy, aýdyp berseňiz ildeşlerinize. Hormatly ildeşlerimiz, ine biz hem gyzym bilen Tıkım Viza kampaniýasyny internet arkaly tapdyk. Soňra şol kampaniýa Ýewropa döwletine gitmek üçin biz hem ýüz tutdyk. Tıkım Viza kampaniýasy bizim çakylygymyzy 2,5 aýda çykaryp berdi. Çakylygymyz çykandan soň bizi Azerbaýjan döwletinden randewu nowata goýdular. Randevum hem meniň 3 aýy ýakyn wagtda çykdy. 3 aý dolmanka. 3 aý dolmanka çykdy. Onda sizin çakylygyňyz 2,5 aýda, randewyňyzdan 3 aý ýetmedi. 3 aý ýetmedi. 6 aý sürmedi meniň şu dokument tapşyrandan soň. Işler 6 aý geçmänkä meniň dokumentlerim taýýar boldy. Türkiýe döwletinde men gaçaktym. 1,5 ýyla golay gaçak durumdadym. Soňra şol indi kynçylyk dörärmika diýip gaýyk etdim. Tıkım Viza kampaniýasy bize ýok gaçak bolsaňyzam arkaýyn Ýewropa döwletine sizi geçireriz diýdi. Sag bolsun sözünde hem durdy. Randewum çykandan soň habar berdiler. Bize Azerbaýjan döwletine 1 aýlyk vizamyzy taýýar edip berdi. Hemme zady online arkaly Azerbaýjan döwletine geldik. Sag bolsun biletlerimizi hem alıp berdiler. Öňümizden çykdy adamlary getirip bizi yerleştirdi. Berde kwartira bolýan yerimiz gaty gowy, gyzlar gowy hyzmat edip durlar, sag bolsunlar. Her şertleri gowy, ýaşaýan yerimiziň, ýatak jaýymyzyň Azerbaýjan döwletinde biz Polski konsulstwa baryp dokumentlerimizi tapşyrdyk. Ol dokumentlerimizi hem bize online arkaly derrew hemmemizinkini taýýarlap berdi. Tıkım Viza kampaniýasynyň işgärleri. Dokument tapşyranda hiç gyly kynçylyk çekmedik. Bir gezekde tapşyrdyk. 14 günde gelip vizaňyzyň jogabyny alyp bilersiňiz diýip elimize hat berdiler. Sag bolsun 14 günde biz bardyk. Konsulstwa vizamız çykdy. Sag bolsun Tıkım Viza kampaniýasyna 1 ýyllyk vizamy Polşa döwletine aldım. İşinde üstünlük. Ähli ildeşlerimize onda da şu Türkiýe döwletinde gaçak galyp kyn ýagdaýda ýören ildeşlerime Tıkım Viza kampaniýasyna hiç gyly şüphesiz ýüz tutup bilýäňiz diýip aýdyp bilýän da arkaýyn ýüz tutuberiň. Tıkım Viza kampaniýasy gowy kömek etýär. Sag bolun, işiňizde üstünlük, Taňry ýalkasyn. Sağ olun. Siz de esasen bize anananyňyz üçin, ananyp dil baglanyňyz üçin esasy wagt berdi. Anan dostlar bella geçmek isleýän adam. Size bir berjek sorawma, Tıkım Viza kampaniýasynyň bir beýik kampaniýasyna näde göz ýetirdiňiz şuýdy. Azerbaýjana gelip gördüňiz-de köp sady. Köp kuş tawşyrýar sizler bilen günde näçe adam mysal üçin näçe adam atkaz alýar, näçe adam wizatny alýar. Yani daýanç gördüňizmi? Tıkım Viza kampaniýasynyň baryp atkaz alan şotaýdy. Yok, Polşa konsulstwasyna dokument tapşyranda mesela meniň bilen 10 ýaş adam tapşyrdy. Şonda 5 sansa Tıkım Viza kampaniýasy bolsa, beýleki adamlar bolsa başga kampaniýanyň adamlary. Tıkım Viza kampaniýanyň aldy, beýlekler bolsa atkaz aldy ýani. Onamly kampaniýa diýip üstüplersiňiz ýani Tıkım Viza kampaniýasyna. Gaty. Siz tawşyraňyzda näçe tawşyrdylar? Polşa konsulstwasyna. Men Polşa konsulstwasyna vizam almana barymda 70 sany adam bardy. Olaryň 20si aldy, galan bolsa atkaz aldy. Tıkım Viza kampaniýasynyň kömegi bilen şo ýerde öz vizam aldym. Ana men şo ýerde göz ýetirdim. Tıkım Viza kampaniýasynyň öz agzyby kollektiwi bize başda alyp berersik söz berdiler. Ondan sonra men öz vizam aldym. Gaty. Mähhanam siz gorkdyňyzmy tawşyraňyzda? Men dogry maýdaň tawşyranymda gorkdum. Şu Tıkım Vizaň işgärlerine tiz-tizden jaň edip durýardym. Randewum çykana, näme üçin bular ýani men gaçak
ýagdaýda Türkiýe döwletinde arkaýyn işläp bilemek diýip gysdaýadym işgärlerini. Ýöne sag bolsunlar, randewum çykandan soň şu döwlete arkaýyn geldim. Onsoň şol ýatak jaýymyzda öňden garaşyp ýatan klientler başga firmadan hem bar ekeni. Olar şu gelece diýdi, şu tikimi viza kampaniýasy atkaz alanyny görmedik diýdi. Onda da birazcık içimizde neme vardı. Gorku var. Korku vardı. Ýöne şol vizamyzy almalygynymyz daýanç bilen bilelikde bardyk, bilelikde tapşyrdyk, bilelikde hem jogabyny aldyk. Şu aýdyşýaly köp adam atkaz aldy. Tikimi viza kampaniýasynyň iş müşterileri hemmesi vizaly begenip çykdylar. Sağ olsun Tikimi viza kampaniýasyna şu wagt gyzymyň hem randewusuna garaşýas. Nesip bolsa adamym, doganım, başga da özümün dostlarım, arkadaşlarım, yani şu yerde açık durumda işläp ýören yoldaşlarımız hemmesi menden sonra Tikimi viza kampaniýasyna nähili başvuru yapmaly, nämeler gerek diýip hemmesi gyzyklanyp başladylar. Olara hem Tikimi viza kampaniýasyna yüz tutmalysyny aýtdyk. Sağ bolsun Tikimi viza kampaniýasy hiç hele kynçylyk göretmedi. Üstünlükle tawşyrdyk, aldyk. Taňry ýalkasyn. Sağ olun, minnettar. İşiňizde üstünlük. Sağ olun size de. Ene dostlar bizim bellek geçmek üstüýän zadymyz bärde. Hakyky zat. Esasan hem Türkiýede de, esem diňe Türkiýede 1,5 ýyl, 2 ýyl gaçak kalman dünýäniň ähli künjeginiň, isse Russiýadan, Belarusiýadan, Türkmenistandan, hatda ene şu maksat müşterimiz Türkmenistandan hiç bir döwlete çykyp görmedik. Russiýa, Türkiýe hiç döwlete çykyp görmedik. Ene görşüňiz ýaly pasporty boş. Takam viza tawşyryp vizadan aldyk. Hiç ýyl kynçylyk görmedik. Bu biz şöyle düşündirýin. Çakyly almak we çakyly alyp beren soň ýygyny durmak we dostlar. Esasat şu taýda ad müşteriler gelýär, köp kişi jaň etýärler, bir de atkaz alan soň hiçim viza garansiýa berip bilmeýän dostlar. Men bellek geçmek isleýän dadym ýöne esasat biz öňden bäri işläp beren kampaniýa müňlerçe adam durmuşyny ýetdik. Sizler hem dünýäniň ähli künjeginden eger pasportuňyzyň original wagtynyň suragy baý bolsa, minimum 1,5 ýyl baý bolsa, dünýäniň ähli künjeginden bize ýetip bilersiňiz. Biz size kömek edip bilýär. Dünýäniň ähli künjeginden. Diňe Ýewropa bardykdan sonra isteseňiz Amerikaýa, başga döwletlere gitmek isteseňiz hem Tikimi viza kampaniýasyna ýüz tutup bilersiňiz dostlar arkaýyn. Sağ olun size de onanyp taşyranyňyz üçin, anan bildireniňiz üçin. Nesip bolsa, Polşa döwletinde görüşeriz inşallah. Şol ýaly Amerikaýa, başga döwletlere gitmek isteseňiz arkaýyn bize ýüz tutup bilersiňiz dostlar. Sağ olun, minnettar köp. Size de sağ olun. İşiňizde üstünlük. Sağ olun.